ineleri. Näme diňe hazır. Gaýatynda geçseň, bahardır, yazdır. Pirden çüçün ulurmudan perwazdır. Erişte yardır, enenin karmy. Yalan dünya geldi hoğuna adam. Munna sap bolsaňyz siz de bir adam. Allah şükür edip bassaňyz gadam. İmanı dolunu herkesin karmy. Bir ädim älemde şükürsiz bolmaň. Yalancı dünýäniň arlyna galmaň. Ýaz güller açanna garylmaň, sormaň. Şahtlyk armansyz ynzanyň karmy. Dağın aydar 5 gün dünya gezdim. Koşkuda yazdım men yürek sızlığım. İlimden ayrılıp ümitsizligim. Ayrılık çekmedim. Yer yarın kaldı.